Ýaş oglanlar aşyk oýnaýarlar. Indi köneşip bardy, ýöne onda-da oýnaýarlar bar. Ýa şar oýnaýarlar. Siziň araňyzda näme diýerler? He? Argyn diýýäňiz. Biz bakalım şar diýerler. Ýa gadym ýumurtga çakyşdyrýardyk. We-de şu oýnaglaň irady ýok. Beşerdiki gumar bolmasa. Beşerdiki utmaklyk bolmasa. Futbol desse oýnaýaň. Haýsy bir zat bolsun. Şonda utmaklyk, ýagny borda bagt. Oýnaýarsyň, gyýyk çygyryp oýnaýarsyň, daý etýärsiň. Sen utduň, sen utdurmadyň, irady ýok muň. Ara pul geçip-de barahym biri utdum diýip almasa, şar oýnap-da, utdýardy bir hulasa. Utup-da soram şoňky öz her kim öz paýlaşmanda bir biri alyp gitse, ýumurtga çakyşdyryp-da, ol döwdüm men diýip-de özünden şo soruna alyp gitse, aşyk oýnap-da, utdum diýip-de özüne alyp gitse, Ýüzde-ýüz haram zat musulman dogan. Dogry däl. Oýnaýarlarmy? Oýnasynlar. Utýan bolsun. Hulasa biriniň haltasy dolar. Emma ahyrda näme etmeli? Her kim hakjaryny bermeli. Indi oňa özi razy bolup birine bir zat berse ol onuň jüdägäne gürrüň. Şeýdämi? Şo suratynda dogry, ýogsam dogry däl musulman dogan. Başga-da şoňa meňzeş futbal bolsun. Woleýbol bolsun. Haýsy bir oýnag ki şonda borda-bagt bolsa, Borda bagty ki bir terefe zerer gelýär. Ota şu Waly baýranda ahyr bir terefe utma bolar. Ýöne ara pul goýup-da, şo suratynda bir tarap utýan bolsa, ýa şo suratynda barahym utdurana barahym olara nuşabe bermeli etýän bolsa, şoňa meňzeş haýsy bir suratynda şu musulman doganlarym şoňa gumar diýilýär, 100% şu haram zat. At çapgyda-da şeýle. At çapgy şu wagt at çap at çapmaklyk näme irady bar? Gadym öz türkmen türgünimizde-de bar. Resulullah aleyhisselamyň öz hadisi-de bar. Kibarahym eger elfaz hadis ýadyma düşse, el haýru hawa haýr diýilýän zat atyň maňlaýyna ýazgyly ta kyýamat çenli diýipdir pygamberimiz. Atyň gawlugyna gürrüň ýok. Emma şu at çapga baryp, şu suratynda, şu tada şereket etmeklik hiç irady ýok. Eger barahym borda bagt ýok bolsa, hamana bir toýda bir zatda näme etýärler? At çapgy goýýarlar. Borda bagt ýok. Ýani iki taraplyn Borda bagt ýok. Hamana toýuň eýesi näme etýä? Her kim utsa men berjek diýýä-da. Munda borda bagt tapylmady, ha bort tapyldy. Bagt tapylmady. Munda-da irat ýok. Düşündirip bilýänmi? Hamana sen oglanlar bar ahim özüň futbol desse oýnatýarsyň. Gapdalynda dursuň her kim utsa men berjek diýýäň-da. Ola kem olara kemçilik gelenok munda irat ýok. Aşyk-da bolsun her bir oýnak bolsun. Eger at çapgy-da suratynda bolsa, at çapgy bar şu suratynda Ýagny arada borda bagt ýok, hiç kim zerer çekmeýän bolsa, fakat biri şoň marahym jaýzasyny berýän bolsa, onda irat ýok. Ýöne ýene bir ýerde irat tapýar ýöne. Hamana şo tada at çapgyda bolup duran zat, şo tada gapdan şoň gumar bolsa. Bilýäňmi? Sen aşyk oýnadyp dursuň, bir oýnadyp dursuň, men berjek diýip dursuň, gumar halysyny çykaryp dursuň. Emma şoň gapdalyndan gumar oýnalyp dursa. Şoň gapdalynda haram iş edilip dursa, şo haram iş bolup durka sen-de şoň gapdalynda dursaň, Hudaý Tagalaň Kuranda hokm etişine görä dogruja sen-de şola ýalak diýipdir. 140-njy aýat, Sure-i Nisany bardaň okyň. 140-njy aýat. Atsak bir tarap men barýan, men gumar oýnamak kim diýýär. O gumar oýnap dur-la. Borda bagtda geçen tapylyp dur. Şeý dälmi? Welew ki sen gumar oýnamasaň, şo gumar oýnanyp duran ýerde, a sen gumaryň gürrüňde, haýsy bir şerigata ters bolup duran zadyň ýerinde sen dursaň çe akerdun, çe jaz, çe dutar, çe gitar, çe bilmeýän Magtymgulyň jelsesinde bar ahim şo suratyny gafyrlar defileşdirip, türkmeniň namysyny bar ahim şo suratynda dutar gyjak eline berip, haýsy bir şerigata ters jelesede Sen-de baryp dursuň zada aý meňä ýüregim arassa diýip dursaň, Allah Taala Kuranda şol adama munafyk diýipdir. Seň imanyň dogry däl diýipdir. Aýaty Kuranda okyp bereýin. 140-njy aýat Sure näme? Nisada. Käwagtda Amanlahyň gaty aýtýar diýip, men Kurandan aýtyp berýän. Kuran Hudaý Taala gaty aýtypdyr da. Sen özüňe bassa gör. Sen bir sen bilen dostluk edip, seň dostum diýip, sen dogry ters ýeriňe barsa, seň söýmeýän ýeriňe barsa, seň duşman ýeriňe barsa, sen şony dost görersiňmi? Munafyk diýersiň ýa diýmersiň şoňa, he? Näme diýýäň Hamitjan? Sen bilen dostluk kesýär. Dogry seň duşmanyňa-da barýar. Dogry seň ýigrenýäniňe-de barýar. Dogry seň maňa ters bolup duranyňa-da barýar. Sen şoňa näme diýersiň? Munafyk diýersiňmi, diýmersiňmi? Sen özüň şeý diýýäň, Hudaýa näme diýjek bolsaň? Hudaý ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradypdyr, he? Sen dogrudan şo iýdirip duran şo, içdirip duran şo, geýdirip duran şo, hemme zadyň şo, sen gelip indi şoňa ters dursuň. Näme diýýäň? Ýüregim arassa hem men diýýäň. Kurana gulak as. Wa kad nazzala aleýkum fil kitabi an iza semi'tum aýatillahi yukfaru biha we ýustehzau biha fela taqudu ma'ahum hatta yahudu fi hadisin gaýri innakum izen misluhum. Wa kad nezzele aleýke fil kitab Allah Teala gatdan biz şu Kuranda hökm etdik diýýär. Nämäni? En iza semi'tum ayatillahi her wagt ki birden nagahany eşdasaňyz diýýär. Ýöne owal habaryň ýok. Ekarda boljagyndan, jady boljagyndan, gumar oýnaljagyndan habaryň ýok. Habaryň bolsa ki wessalam owaldan barmaly. Birden-de barýaň, birden-de bolaýýar. En iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha. Görüp durun şerigata ters bolupdy. Gumar oýnalypdy, raks bolupdy, paýki bolupdy. Allah näme diýýär? Fela taqudu ma'ahum. Şolar bilen oturyşmaň diýipdir. Şo tada durmaň, şolaň ýanynda bolmaň. Hatta yahudu fi hadisin gaýri. Jelese tökünip-de, başga bir jelesä tebdil bolýança, şo günäkärçilik bolup dura-dura siz Allah Taala Fela taqudu ma'ahum. Şolar bilen bile oturyşmaň diýýär. Otursaň näme? Innekum izen misluhum. Siz-de eýni şolaň özi ýalak diýip dur. Hiç parhyň ýok diýýär Hudaý saklasyn. Indi Allah Taala näme diýýär? Innallaha jami'ul munafiqina wal kafirin. Bişek Allah Taala munafyklary, kafirleri bar ýoň birlikde jähenneme saljak diýip dur. Şol taýda gumaryň haramlygyny, Şerigata ekerdun jaz gör diriň haramlygyny inkar eden adama oňa şerigat kafir diýýär. Ýok, inkar etmäni meňä ýüregim arassa ahym diýip Henefi mezhepden bar Tefsir Kabylyny gözle. Tefsir Kabyly şu aýatyň etejigini aýypdyr, Bir ady musulman, bir musulman meňä ýüregim arassa diýip şu şerigatyň ters bolup duran ýerine barsa, şo munafyk şo diýipdir. Munafyk diýerler bilýäňmi sen? Kafiriň iňki telekesi bolýar ertir kyýamat güni. Bu dünýede musulman diýýär aňa. Emma ertir kyýamat güni Allah tebaraka taala şu ýedi tabaga jähennemiň iňki etekisine hawiýe diýerler. Şol munafyklar la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen munafyklar Yslama dogry durmapdyrlar. Şolar jähennemiň iňki eteginde boljak diýipdir. Näme diýip? Şony bilip etmäpdirler da. Ýahudi kabul etmäpdir. Olar ondan göňde boljak. Laza diýýär. Görýäňmi? Onuň onda hotama bar, jähennemiň tabagy. Iňki etegi hawiýe, onuň onda laza bar. Ýehudileňki ondan göňde boljak. Çaýna kabul etmäpdir-de. Onuň onda hotama bar, mesihileňki. Olar-da kabul etmäpdir-de. Onuň ondan onda sakar bar. Onuň onda sair bar. Ha, ateistleňki, mejus ateşperestleňki. Onuň onda jahim bar. Butperest müşrikleňki. Bular şol kabul etmäpdirler-de. Näme diýip şol la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen hemme etekde bolýar? Çünki men kabul etdim diýipdir, bilýäňmi? Halyňky ýol oýnapdyr bilýäňmi? Bir adam bar, da daşda gezip ýör, sen bilen tälluky ýok, sen bilen aragatnaşygy ýok, sende bilen işiň ýok-da. Emma gelip biri sen bilen dost bolan kişi bolup, sen dost diýip, hi, kabul etýän diýip saňa hyýanat etse haýsy agyr deger? Ola duşman bolup gezip ýör. Ondan sen başga näme hantamaň bar, şeýdemi? Oturyp şu taýda musulman dogumşy aşygyňdyr, şadyňdyr, ýumurtgaňdyr, at çapgyňdyr, äkerdunyňdyr, her haýsy bolsa musulman doganlam, Şerigata ters bolup duran ýerde biz şonda dursak, eýnen malahym biz-de şola ýalak boljak. Allah Taala hemejegimizi gordysun şerigi günäkärçilikden.